Serdar ağa Taňry ýalkasyn gaty uly iş bitirdiň, bir beladan başymyzdan sowudyň. Welin bu halyk şu Bayramal hanyň ölenine ananyna. Sen gaýrat etdi bir gün bizde mihmançylykda bol. Goşunyň känliginden bizak bolma, biz bilýäs, goşunyň sanyny bilýäs. Taýýarlandyk şoňa. Sen bizde bir gün diýinjal halk burşun ýok bolup gidenine anansyn. Hemen bize bir bağ ekip berdiýipdir diýe. Şu ahal mary halkynyň agzybirliginiň baýda hökmünde bolsun bir tuğduň nahalçygyny getirip ektiripdirler. Kemir serdaramyň ekipdir, ýanky tuğut nahalyny ekipdir. Ertirem bunu yola salıp uğradıp dururlar, Taňry ýalkasyny dat diýip Kemir serdary uğradyp dururlar, welini adamlar ýene de alkyşlarynyň aňyrsy bersi ýok, köp sag bolypdyr, ol Kemir serdar diýe aýdypdyr diýe. Şu wagt 73 ýaşynda eken Kemir serdar. Wagt diýipdir diýe 70 ýaşasaňam görä howmuny. Yer şu wagt soň Bayramalyň adyny aýryp, köne merwadyny dakyp patawer gaýdasam bolmaýarmy diýipdir diýe. Şu öň merw ady bar eken näweli soň Bayramal han bolup öz adyny geçirdipdir. Yer gelende şu Bayramalyň ady şu Bayramal han bile baglanyşykly. Bayramal han bile baglanyşykly. Zora tutup merw adyny aýdyryp öz adyny nakdyrypdyr. Ondan Kemir serdaram diýe wah şunu yeri merw adyny dakyp patawer gaýdasam bolmaýarmy diýipdir diýe. Şey diýip gidipdir. Ondan wagt geçse ol 1785-nji ýylda bolan waka. Ondan Sultan Şah Atanaýazow yer ýurtları öwrenji professor, akademik adam da. Şoň türkmen yer ýurt atlarynyň düşünürçligi diýen kitabyny 187-nji sahypasyna sakar çägede Kemir serdaryň eken agajy bar diýip ýazylgydyr. Tuğut ağacı. Hawa. Ondan hemem türkmen şu atlar öň küçükän Sowet ensiklopediýasy bilen kitabyň 355-nji sahypasyndan kadiýen. Sakar çägede Kemir serdaryň eken agajy bar diýip ýazylgy. Özünim ata köpek mergeninden eşitdim. Şol agajy diýip ýazylgy. Ondan men ýa-da Sakar çägäň etrabyna bardyk, etrap ýolbaşçylaryna bardyk. Gara şu wagt etrap ýolbaşçylary bilen ekenler ham tap bereldiler. Gara tapdyk bu agajy. Ondan gaty bir üýtgeşik waka bolup ustady. Şu gorgon galan gapdalyna bir ýaşyl orman tap